Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady we sosial kynçylyklaryň arasyna Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň çägine gurulşy dowam edýän 2 mega taslamada işleriň barşy bilen tanışdy. Prezident 18 ýanwarda Ahal welaýatynyň täze edara ediş merkezine, 19 ýanwarda Aşgabat City ýaşaýyş toplumuna sapar etdi. Bu aralykda Prezident bedewatlaryň hal ýagdaýyndan habar alyp halkara ahal tekatçylyk sport toplumuna bardy. Ol ýerde täze dünýä inen taýçanaga zaman nip at goýdy. Bular barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Türkmenistanyň ýylatyň ykdysady we durmuş kynçylyklary dowam edýär. Azyk howptulugynyň ýagdaýy ýawgorly bolmagyna galýar. Ýurduň dürli sebeplerine şol sany paýtagat Aşgabatda ýylatyň aglawa bölegi subsidiýalanyň azyk önümlerine garaşly galýar. Çörek we un ýetmezçiligini başdan geçirýär. Dowam edýän şeýle kynçylyklaryň arasyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bahasy milliardlarça dollara barabar bolan ýöne anyk bahas aýdylmaýan 2 iri taslamanyň gurulşy işleri bilen tanışdy. Ýogsa dünýäde dowam edýän global pandemiýanyň arasyna Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň aprelinde hökümet resmiýlerine dünýä ykdysadyýetyne emele gelen ýagdaý bilen baglykda gurulşy meýilleşdirilen ähli desgalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur desgalary saýlap almagy tapşyrypdy. Resmi we ýarym resmi habar serişdeleri tarapyndan akylly şäher adlandyrylýan Aşgabat City'niň hemde Ahal welaýatynyň täze edara ediş merkeziniň ýaşaýyş durmuş ähmiýetine kynçylar soragly çemeleşýärler. Türkmen paýtagynyň demirgazyk bölegine ekspertleri görä seismolog taýdan aktiw sebitde urulýan Aşgabat City'niň çägine döwlet medeniýetine görä beýikligi 12 gatdan 35 gata çenli belent binalary gurmak gödeňinde tutulýar. Ýogsa iýul aýyna Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu taslamanyň gurulşyk meýdançasynyň epesli bölegine ýeriň ýokary gatlagyna ýerasty suwlaryň tapylanyny we bu meýdançada belent binalary öz içine alýan toplumy bina etmegiň soňu bilen uly kynçylyklara ýol açyp biljekdigini aýtdylar. Çarşamba güni Berdimuhammedow Aşgabat City üçin saýlanyp alynan ýerde jikmejik inženerçilik gözlegi işlerini geçirmek, durnuksuz topraklary berkitmek üçin zerur çäreleriň görülmeligini ünti çekdi. Aşgabat City'niň gurulşyna 2021-nji ýylyň 25-nji maýyna resmi taýdan badalgy berildi. Täze şäheriň düýbüni tutmakda barasy Aşgabatyň döredilmeginiň 140 ýyllygyna gawat getirildi. Seýşenbe güni Ahal welaýatynyň täze edara ediş merkeziniň gurulşyk meýdançasyna amala aşyran iş saparyna Berdimuhammedow ol ýerde gurulýan beýleki desgalar bilen bir hatarda beýikligi 40 metr bolan Ahal monumentiniň gurulşynyň ýagdaýy bilen tanışdy. Resmiler welaýatyň täze merkeziniň hem akylly şäher konsepsiýasyna gawat getirilýändigini aýdýar. Ýogsa Türkmenistanyň hökümeti öz ýylatyna dünýäde iň haýal we iň gymmat internet mümkinçiligini hödürleýär. Ekspertler akylly şäher taslamalaryny durmuşa geçirmek üçin maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň hususan internet aragatnaşygynyň zerur bolup durýanyny aýdýarlar. Berdimuhammedow 18-nji ýanwarda Ahal welaýatyna iş saparyna amala aşyrmazdan ozal halkara ahal tekatçylyk toplumuna bardy. Döwlet medeniýetine görä toplumna bir taýçanak dünýä inipdir. Berdimuhammedow bu taýçanaga zaman nip at goýupdyr. Şeýle-de ol täze taýçanagy täze eýýamyň nyşany adlandyrýar. Ýöne prezident täze eýýamyň beýleki aýratynlyklary barada başga jikmejiklik ma'lum etmedi. Döwlet medeniýetinden çen tutulsa Berdimuhammedow geljek 30 ýyly täze eýýam hökmüne suratlandyrýar. Goý zaman atly taýçanak watanymyzyň täze eýýamyň beýik maksatlaryna ýetmegine bedew wadynyň nyşany bolsun diýip TDH Gurbanguly Berdimuhammedow sitirleýär. Geljek 30 ýyly öz içine alýan täze döwre niýetleriniň beýik maksatlarymyz bedew wady bilen geljege dowam bolsun diýip prezident aýdýar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň 11-nji fevralda halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek we onuň dowamyna ýurduň 30 ýyllyk geljegini ara alyp maslahatlaşmak gödeňinde tutulýar. Zaman taýçanak Berdimuhammedowyň sözlerinden çen tutulsa şol 30 ýyly öz içine alýan täze döwrüň nyşany bolmaly. Mundan ozal Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryna rowaş taýçanagyň dünýä inmegini şahatlykly waka hökmüne ýurduň ýyl ýazygyna girdi. 2021-nji ýylyň aprelinde Aşgabat adly taýçanagyň dünýä inmegi häkimiýetleri begendirdi. Halkara hukuk goraýjy guramalary görä raýat we syýasy azatlyklary häkimiýetler tarapyndan berk çäklendirilýän ýurtda soňky bir näçe ýyl bäri raýatlaryň hatda imitlenmek hukuky hem tynçlary görä dolu kanawatlandyrylmaýan mahaly tanqidçiler häkimiýetleriň alyp barýan syýasatlaryny berk tanqid edýärler. Galyp berse-de Gurbanguly Berdimuhammedow zaman taýçanagyň dünýä inmeginden soňra atlaryň hal ýagdaýyny gowulandyrmak üçin Türkmenistanyň durnuklaşdyryş gazmasyndan Türkmen atları döwlet birleşigine pul bölüp berdi. Türkmenistanyň Halkara Atçylyk Assosiasiýasyna we Halkara Türkmen Alawa Aýtdyr Assosiasiýasyna prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow gödäwçilik edýär.